Könelerden täzelik, yetişýänçe täzeler 14 ýyl rap bilen giden ýaly bolup gellim täzeden, ütkemedi häsiýet. Häzir bol çykyp geler dünýaly çaýnekden. Gün çykmasa da gara äýnekli, çyn bolmasa aýtýanlaryň ynana ýazmak kyn. Soňra sylanmasaň, kynanma sen, bas geçdik daşy ýollardan saňa galýa izarlamak. Mut paylanan albomlar, ay dolara vaktim yok. Degemok, demeseler, deyselerem aypım yok. Hype'ım yok arda gati, misalı Eurofighter Typhoon'da. Sen çista kayfuy brat, hemişe yaş, hemişe şat. Sen işin plagiat, konyan tayna, sinek gali. Enge geçelli battım hip hop'un layına, çümen yali. Tecrübeler çemen yali. Konu mektep, barıncı eder. Doğru söyleyiş, doğru hareket. Konu mektep, barıncı eder. Mektebe baran yali, barıncı eder. Konu mektep, barıncı eder.